Готов трешеманты. Спасибо. Трешейдip. Geliyorum. İş güç hem işi bilen ağzım. Düşünen. Bu yüzek bana gelen. Nesip? Kediden eden. Kediden hükman. Nesip olsun. Spasibo mantı için lol. Nasılsın? Sağ ol. Görüşürüz. Пока. Gül dur. Da ne mi? Pravan soracaktım da senden kız. Sen hal etmedin şu pravanı. Yok kız ne etmeli sana. İyi vay. Böyle ne hazırın parka vadedik gelen yanına. Hadi görüşelim. Kısacık aydıp öyle gitmeli o kız bir çağlar almalı ne mi sonra? Var. 10 yıldan beri. Gel. Salam dostlar. Bugün Germanya'da nähili sürücülük şehadatnamasını almasını biz öğreteceğiz size. Adam hemimiz adı aydıp veririz. Lolaşka, gel bir tarih. Defterimi aç geldim. Yazmalı. Молодец. Näme yazsan kalya bilen ha. Nemslerin näme söz var? Was man schreibt, bleibt. Awa. Näme yazsan kalya. Şoň üçin şu usul, ingo usul. Teknika bir gün bar, ertir yok. Şoň üçin Seyredelim defterime dinle dokument da. tak, Lola. Birinci adamın sürücülük okuluna gidýän, özüňi yazdyrýan, hasaba goýdurýan. Hasaba goýdurdum. İkinci, gidýän, gözlük näme? Aynak. Patient. Doktora gitmek aýtjam, göz doktoruna. Hawa göz doktoruna gidýän, test etdirýän. Gerekmi hükman mı? Hawa hökümat, maşyn. Görücülük testin bolmasa, okullarda kabul edene. Üçüncü adamy ilkinci kömek kursu. Okey. Ona näme edýän? Şoň sen adamlara ilkinci kömek kurs nämesini kömegini berip bilsem, doktorlaryň işi däl de, ýöne sen normal adam bolup, sen şu adama kömek şu wagtyň özünde biri ýykyldy. Mätäj wagtynda sen ona kömek berip bilmegiň üçin şu kursy edýärler Germaniýada. Hawa. Eger sen bu taýda ýaşamadyk bolsaň, ýa-da täze gelen bolsaň, sen nemis pasportyň ýok. Şu wagty sana bu taýda ýaşamak üçin türk dilinde ikamet diýerler. Ha, şu taýda ýaşaýan hakyndaky spravka gerek diýsene, Germaniýada ýaşaýan hakynda. Okey. Bolýar, şu dokumentlary tapşyrandan soň arkadan sapaga girip bilýän, dogrymy? Hawa. Soň sapaklary nälik? Sapaklary 14 gün sapaga gidýän. 14 güni doldurmaly. Bir güni gitmän kalsaň bolmaz. 14 güni gitdi diýip kol çekilen mugallimyň kolu bolmaly. Onam 14 günüň içinde her sapaň 2 saat bolýar. Dil bilmek hökman. Nemis dilini bilmeseň düşünmeýäň näme pravila, näme gidip dogry taýda, şonu düşüneňok. Dil diýende bar şu wagt kelime bir sowra geldi. Meselem, ana Germaniýa täze gelenler nemis dilini kän gowy bilmese, başga dille de öwrenip bilýärlermi? Конечно, hemme dil dünýäniň hemme dilinden bar. Ýöne haýsy hasaba alınan mektebe bağlı. Eğer şu taýda aýtsalar, bizde şeýle dil var diýseler, şu dilden özüň karar berip bilýän. İnglis 100% aýdyp bilýänsiň, inglis dili, rus dili 100% aýdyp bilýän, türkmen dilini bilemok. Ýöne sorap bilirsiň. Soň teoriýa sapaklary göterenden soň men sразу egzamine girip bilýänmi, ýa sorup bilýänmi? Yok. Indi başlay bu taýda işiň. Daway sen şolary et, ondan soň özüňem düşündirersiň. Arzamı berip geldim. Adım yazdırdım. Göz test ettirdim. İlkinci kömek kursuna da yazıldım. Hemen okuwa başladı. Lola, näme etdiň? Sana programma berdilermi? Hawa bardım, yazıldım. Okumany, öwrenmäni programma berdiler. Şu wagt görüşmeli, öğrendim sorularını. Ay, gayz, aýtsana taýda 1500'e ýakyn soru bar ekeni. Hawa.
şonu hemmesini üstünlük bilen gutarmalı. Şu programma özünün nemesi var. Yönesen ağız, sen bilýärmi? Özüň aýda. Hawa olam şey diýdi okudak malumum. 15 soragy göne doğru jogap beribilenden soň testi programma usulen egzamin üçin test etdiýdi. Olaram doğru tapşyrsaň, ýalňyşsyz tapşyrsaň, ondan soň egzamine girdiydi. Doğru. Doğru. Bilýärmi? Gepingem bölüm. Rus dilini etken, Rus dilini tapşyrýan. Otlично. Ona saat. Ona sen mektebinde başga dil barmy eken? Hawa köp diller var eken. Türk diline de tapşyryp bolýan eken, arap diline tapşyryp bolýan eken, rus diline de. Ýöne diýdi, sürücülükde ýa egzamini geçeňde egzaminalan nemis bolan üçin nemisçe gürleşmeliydi. Beren soralarına nemisçe jogap bermeliydi. Şo taýy. Doğru. Şonu ýalyrak eken. Ýöne teoriýada öz saýlan dilinde tapşyryp bilýän ekeň. O taýda da tapşyrylan ýerde de şonu ýaly tablet berýän ekenler, online göne soralarına jogap berýän. Tapşyryp çykyp gaýdy bermeli eken. Sıras şo taýda saň geçdiňmi ýokmy aýtýan ekenim, bilýärmi? Oha. Men eden wagtlarym 2017'de şeyledi. Onu häzir hiç bir zat neme bolmandyr. Şo bolşylar. Hawa. Kän ütkeşiklik ýok. Ýöne eşitdim 2026'dan täze ütkeşikler gelýän eken. Nola? O näle odan ýaly? Hawa tıkmysdan getirdik. Odan eken. Ýoldaşyň maşynda? Hawa. Agyz näme ýemşmiş maşyna? Çakolan, probe çakolan geläýdi, öwredäýdi. Ýok, etme. Berde kanun bilen okma. Näme kanun? Sen almazdanyň sen öz maşynyň bilen näme etmek bolanok, näme de? Sürmek bolan. Awa sürmek bolanok, hawa. Goýsana. Hawa. Dur, düş maşynan men düşündirjek sana. Agyz beýdämi? Almazdanyň öň ýapyp goýarmy ýene? Hawa. Lol näçe saatyň kaldy? Sürmekde karaçy 5 saat şäheriň içinde sürmeleken, 4 saatim autobanny çalt sürülýän köçede. 3 ýazym gece sürmeleken. Hesem 2 saatdan. Bir saatdan 2 saat eken. Hawa şu şeýle ýaly bolmaly. Ne? Öňe barýan onda ha? Hawa. Gitmeli öýe çağlar almaly. Agyz şonu ýadymdan çykarmaýyn. Aýtdyňa sen 4 saat diýdiňmi? 5 saat. Hawa 5 saat. Şäherde 4 saat autobanna, 3 gece. Hawa. Şolar ýetenok. Hawaryň bolsun, hawa ýetenok. 25 bilen 40 saatyň aralygy etmeli bolýan. Kanýaşy olan pul. Ýöne edersin. Nesip. Maňa Nesip 30 saat bolsa. gitdi. Nesip bolsa. Hawa. Onda kän wagt gitjädiýsene? Hawa где-то özüňe bagly aslında. Ýöne maňa 1 ýyl gitdi. Потому что men çağlar bilen meşgul oldum şeýdip arasyna işim bardy, okuwum bar, şoň üçin edip bilmedim. Sen özüňe bagly. Näle tezip durmak istesen şeýle tezirek öwren, tezirek gotarýan. Men pikir etdim çaltalaryny Özüňe bagly. Ýöne Lola, ýadyňdan çykmasyn. 2 ýyl prova sürüjüligiň bolýar. Şu 2 ýylyň içinde eger bir ştrafy näme etseň prawaň eliňden alýarlar. Ýa-da özleriniň kanunyna göre, özleriniň tertibine göre seminarlar, zatlar bolýar. O detaýlary okuň içine alyp bilersiň. Okey. Bolýar. Sağ ol. Saňa köpçe. Sağa manja var. Görüşürüz. Görüşürüz.